Esenlikler ildeşler. Hoş geldiňiz. Arslan ildeş, sizem hoş geldiňiz. Köpden bäri siziň bilen ekrana çykamyz ýok. O, salam ildeşler. Salam Umide hanym. Sag boluň çagyraňyz üçin. Hakykatdanam köpden bäri çagyraňyz ýok. Gaharam etjek ýaly bolup oturandym dogrusyny aýtsam. Ýok ýok, ýok wagt bolup näme işte iş iş güýç problemalar. Düýn bir gyzykly ýene bir gyzykly temany gündeme getireli dedik. Häzir Şu mesele gündemde-de. Bizler u sözü, ýagny bu meseleni köp gepleşiklerimizde aýdyp geçýäs-de, üstünden durup-durup geçýäs. Ýöne muny biraz detaýly şu gürrüňdeşlik edeli şu hakynda. Ine, dönükler diýen bir söz bar. Hazır köp aýdylýar şu söz. Soň günlerde Her ýerde görýäs bu sözi, köp eşidýäs bu sözi. Ine şu söz dönükler sözi. Bu sözüň manysy näme, kimlere deýilýär bu söz? Dönük demek näme demek özi aslynda? Şu hakynda bildiklerimizi aýdyp geçeli, öz düşünjelerimizi, pikirlerimizi şu hakynda. Köp aýdyldy-da bu gepleşiklerde, ýöne bizerem birazjyk üstünden durup geçeli. Kim bu dönükler? Näme sebäpden dönük boldy bular? Hawa, hakyky neme, başlarda bir bir ýaýraw aldydan soň ýenem hazir meşhur bolan bu söz. Dönük kommentariýalarda hem köp dogry gelerdi. Indi bizlere nälisem okuwçy wagtymyz zadymyz dönük zat diýip bir neme sapaklarda zatda bir aýdylyp geçilen ýerleri boldy kiçijik kiçijik. Şonda dönükler diýlende ine öz ýurduna garşy bir hereket edende ýa bir ýurdunyň syryny çykaryp aýdanda başga bir ýere ýa-da öz halkyna garşy hereket edende öz halkyna garşy hereket edende indi islendik görnüşde şu köpçüligine halka zyýan beren islendik bir neme bolsa dönükde hasaplanan zat diýip şunuňky ýaly mekdep döwürlerinde çagalykda zatda aýdylatdy-da dönük diýip. Esasan käbir adamlaryň göz öňünde dönük diýende soňam neme göz öňüne geletdi-de esas meniň özümde şoň ýaly bolatdy. Ýani esgerlik wagtyň şu ýa bir Woýenny adam bolanyňda bir ýurduň syryny çykaryp satsaň şolar dönüklik ýaly diýip düşünetdikde ýok aslynda iş neme ýurduň baýlygyny çykaryp satyp oturan meselem ýenem halkyň garşysyna edilip oturan hereketler bar manipulýasiýalar bar sabotažlar bar halky hakyky ýolundan adaşdyryp duranlar bar ýa-da neme hakykaty aýtmyn ýalanlar bilen halky güýmäp otyr gaty kän zatlar bar ekende dönüklik etmeye esasanam ýaňky soňky ýyllarda munuň formatlary has köpelip giden özem has-da çylşyrymlaşan, munuň içinden bir dönükligini käbir ýerlerde çykaryp, ýüze çykaryp, subutnamasy bilen getirmek hem has kynragam bolady käbir ýerlerinde-de. Emma seredip otursaň, üç-dört ýyldan bäri meni diňläp otyrys-da, syýasaty zady, politikany. Göze görnüp duran indi diňleýänimiz üçin biraz düşünjämiz bolan elde edenimiz üçin-de şuňa ýa ünsli seretmeseň zat edip tutdular-da, menä meselem manipulýurt edip bize hakykaty gürrüň beren ýaly edip pikirimizi adaşdyryp goýar oturdylar-da. Bu hem bir dönükligiň içinde ýaňky dönükleriň maksadyny ýerine ýetirip berip oturandy-da. Diýjek bolupman biraz çylşyrymlatdymam. Şonuňky ýalyrak dönüklik diýende düşünjelerim bar. Şundan ybarat kiçijik Indi şurada hazır ine kommentariýalarda ýazylýar dediňizden şu TikTok kanalda kanalyndaýam, soň YouTube kanalyndaýam şu men Ine şu öz pikirlerimizi aýdýarys, dogrymy? Ine şu ikimiz iki ara üç gürrüňdeşlik geçirýäris, soň TikTokda wideo ýurtuň içinden gelen wideolary paýlaşýan. Ýurtuň içinde bolup duran gerçekler. Hakykatlary paýlaşýan. Maňa şurada kommentariý ýazýarlar, sen watan döni, watany satýaň. Bunda ýagny watan, birinji watan nämeligini düşünmesi gerek, dogrumy? Ýagny nämesini bilmek, watan demek näme demek? Men ine şu hazır bat ýurtumyzdan gelip duran hakykatlary goýup ýa-da ýurtumyzyň içinde bolup duran zatlary aýdanym bilen men watany satan bolýaryn. Yani dönük, dön, dönük bolýanmy? Yani dönük aslında e, hakikattan kim? Yani şunu bu tapmamız gerek de kim hakikattan? Yani e, dönük dönük sözünün manysy, dönük sözünün e, anlamı. Yani bizler hazır e, ýaňy aýtdy da Watan dönügi dep aýdýarlar. Watan demek näme demek? Aslynda watan topragymyz, doglan ýerimiz, dogrumy? Men ony ýamanlap e, watanymy ýama näme nähili ýamanlar mesela watanym gowy däl ýa-da syr ýaňa başynda aýdyp geçdim syrlaryny aýtsaň dönük bolýan diýip. Men watanymyň syryny aýda aýdam ýok hiç kime. Ýa bir e, näme gizli bir nämesini çykaram ýok. Orta dogrumy? Bolup duran, görüp duran gözümiz bilen görüp duran hakykatlary aýdýas biz. Ya soň bizlere gelende de watan dönügi diýýärler. Bu nähili bir Hawa, serediň şu ýerde neme ýadyma düşdi. O 2020-niň soňlaryndamy Kemine aýdyp geçenti-de bir çykyşlarda biziň halkymyzyň Halkymyz Watan näme, döwlet näme, ýurt näme, häkimlik näme, häkimiýet näme, şular üçüsini bilmeýär ýeri ýerli däldi-de. Indi şu ýerde muny näme üçin aýdyp otyryn? Häzir ýurt meni aýdylar näme diýip. Ýaňky. Siz ama aýtdyňyz-a nemeni? Watan dönügi diýip. Indi häzir Watanyň üstünde häkimiýetde oturan adamlar bar. Şu häkimiýeti basyp alan režimde indi şularyň eden etdiligini aýtsak biz Watan dönügimişik diýip aýda tutdular-da, güne ýöňkelidiler. A muny hem ýaňky halkymyzam ýutup goýara diýelim-de käbir ýerlerinde käbir adamlar. Aslynda seretseň olar häkimiýetdäki oturan adamlar, basyp alanlar bularyň eden etdiligini, ýurduň baýlygyny satyp oturyşy, halka edip oturan garşy jenaýatkär işleri ýa-da mene konstitusiýany düýbünden ýok edip, muny hiç bir punktyny ýerine ýetirmän oturanlar bu häkimiýetdekiler. Indi şularyňam edip oturan nimesini aýtsak ýalňyşyny biz watan dönügi bolup otyrmyz. Ýok, bu häkimiýetdäki oturan adamlar başga, döwlet sistemasy gurluşy başgadyr ildeşler. Ýaňky watan, ýurdumyz, topragymyz bu aýry-aýry bir zatlar. Indi bizler ýurdumyzy ýaňky topragymyzy ýa birisine çykaryp satamyz ýok bir metr kwadratyny. Ýa-da bolmasa şonuň aşagyndaky baýlygy çykaryp satamyz ýok biz watan dönügi bolar ýaly-da. Edil oturan hakyky dönükligi bolsa ine şu ýaňky pikir adaşdyrma diýeýin-de, ýaňky adaşdyryjy pikirler bilen halkyň ünsüni sowadylar-da. Aslynda bolsa biz ýurduň kemçiligini dile getirip, ýaňky edil oturan biziň üstümize jenaýatlary dile getirip biz hakykaty aýdyp otyrys, hakykata eýe çykyp otyrys. Bu adamlaram bolsa dönük bolady. Hakyky dönüklerem ýaňky özüniň dönükligini biziň üstümize atyp oturan, o täze Türkmenistany gurjak bolup oturan ildeşlerimiziň üstüne atadylar. Asyl bu bu hereketler bilýäňizmi nähili biabraýçylyk, ýaňky biabraýçylygy hem orus egelerinden öwrenipdirler-de, ýa şu öwrenipdirler emes, şolar öwredediler-de. Şular aýtdyradylar hem, ýazdyradylar hem o ýaňky neme kommentariýalara. Şuny şuny ýaly edip aýt, şuny ýaly edip aýt diýip-de, bu bu biabraýçylyk edişleri. Biz watan dönügi däl aslynda. Aslynda bir ýurtda bolup duran e, hakykatlary görüp durup, e, ýurt başynda oturanlar, dogrymy goşa durmak üçin. Hawa. Şu ýerde oturyp, şu hemme zatdan habary bar. Yani köp aýdýar, kommentariýada ýazýarlar, e, prezidentiň näme zady görme, e, nähili görüp bilsin, nähili nämesi bar diýip, e, bolup duran zatlar diýip. Aslynda şu ýurduň başynda oturan hemme zatdan habary bolmaly birinjiden. Soň ýurtda bolup duran zatlary görüp hem, görmezlige urup, halky şunuň ýaly ezýet çekdirip, şunuň ýaly azap berip, ýurtdan gaçmaga wynujdat eden adamlar şu zatlary görüp aýtmasa, ine şu watan dönügi bolýar. Asly dönük şular. Halkyň nähili azap görüp ýörýänini, näçe ýyllap ine ýurtduň daşyna çykyp, ýurtduň daşyndan ölüp ýörýän ildeşlerimiz bar. Şulary görüp durup sesini çykarmyn oturana ine muňa watan dönügi diýilýär. Ine bu watana ihanet eden bolýar. Watanyna, watandaşlaryna, halkyna ihanet eden bolýar. Ine muňa watan dönügi diýilýär. Watanyny satan dep ine şulara aýdylýar aslynda. Ýa. Indi şu taýda Umyda hanym serediň, ýaňky şu watan dönükligini ýüze çykarmaly adamlar ýa gurluşlar bardy. Indi şular meselem-de aýtmaly çykyp, meselem mene aýtmaly zat mene bilim sistemasyny ýykdylar, maşgala institutyny dargatdylar. Şu zatlar dönüklige giremi ýa bu zatlary kemçiligini aýdyp, ýalňyşlygyny aýdyp, şuny halka düşündirýän adamlarmy dönüklik bolady? Bu halkymyzam şu taýda biraz nemetsin dep aýdytmanda. Indi gelelim ýaňky halkyň bähbidini, gelejegini goramaly adamlar barda, milli howpsuzlyk näme zat mehemelerde. Indi sizmi bilýäňizde ýurduň goramalysyny ýa ýurdy dönükler kimdigini sizmi bilýäňizde bizmi halk bolup bilämiz ýok ýurduň ýurda kim dönüklik edip otanyny ýa biziň maşgalalarymyzy dargadyp oturanyňyzy o ýa-da ýaňky bilim sistemasyny ýykylan wagty özüňiz eliňiz bilendir ýa goşandyňyz bilen ýaňky islendik mekdepde bar meseleden adam. O sizmi bildiňizde biz bilämiz ýok ýurda dönükligi ýa-da ýaňky halkymyza ýurda dönüklik edip oturan biz boldukmy ýa sizmi bolduňyz? Seller kim özüňizler wapşide? Seller bir aýnaya bir karaňdany bir biraz bir öz özüňizlere bir sorak beriňlerde. O, Men menmi o menmi ýurda dönüklik edip oturypman, ýurdumy satyp oturypman ýa ýurduň baýlygyny çykaryp mene Sapar aga aýdyp berdi. Bir 6 sanysyny. Entek bu başy diýdi ýaşuly. Şolar ogurlygyny o aýdyp oturan edilip oturan ogurlygy aýtmyn duran sizler bolup, şony goramaly sizler bolup, dile getirmişler. Şo taýda siziň dönükligiňiz bolup duran. Bunu da bolsa halkyň üstüne ýaňkyny aýdyp oturan adamlara dönüklik diýen bolatlar-da. Ýa bizler näçe ýyldan bäri ekrana çykýas. Nämemiz Sapar aga, Halmyrat aga bar, Kemine bar. Ildeşlerimiz şu eleştirýäs. Hökümetde oturanlary, dogrumy? Mhm. Boýunça bütün dünýä insan hukuklary kanuny bar. Ýa şu kanunynda ýazykly. Okap görsünler bilmeýän bolsalar. Kanunda ýazykly. Sen bir hökümetden nedowolny bolsaň, bir göwnüňe ýakmaýan, sen şu hökümet seniň göwnüňe ýakmaýan bolsa, şu şu hökümetiň sistemasy seniň göwnüňe ýakmaýan bolsa, seniň eleşdirmek hakyň bar. Çünki o hökümete, yani hökümetiň başynda oturany sen getirýäň. Yani sen getiren bolsaň, seniň aýyrmaga hakyň bar ony. Sen eleşdirmek hakyň bar. Yani bize kanuny bozan bolmaýas bärde. Bize hiç bir kanun, o Türkmenistanyň kanunynda hem bar aslynda, sadece Türkmenistanyň kanunynda däl, konstitusiýasynda, bütün dünýä insan haklary konstitusiýasynda bar ol. Bize hiç bir kanuny bozanymyz ýok. Eleştirmeye, ýurduň başynda oturan eleştirmeye her kimiň, her kimiň hem haky bardyr. Hawa, neme şu taýda bir zat aklymdan geçdi-de. Indi käbir ildeşlerimizde hazır neme bu ikisi näme diýip gürrüň edip oturan 9 klas bilimi bilen diýip içinden bir geplep aýdy aýdan bolandyrlar-da. Şo şolaram bilimli adamlardyr ýa-da başgasydyr bilmedim ýa bir. Indi biz 9 klas bilimimiz bilen çatdyk putdyk edemiz ýene bir zat edemiz şu problemalary dile getirip oturypmyz. Siz bilimli bolup şu zatlary düşünip aýtmasaňyz şu taýda. Biziňkimi ýalňyş? Hawa. Ýa siziňkimi ýalňyş? Ýa bizmi ýalňyş ýolda gidip Hawa. Şuny goşayyn dedim Umide hanym. Ine şu ýerde ýaňy aýtdym eleştirme her kimiň eleştirme haky bar dedim. Ine kemine ilimiz näçe ýyldan bäri ekrana çykyp ine şu hökümeti eleştirdi. Hemmemiz bile bolup eleştirdik şu zatlary. Sadece özi de bizleriň ýanynda. Näçe ýyldan bäri şu hökümeti eleştirip gelýäs. Ine şu şu hökümeti eleştiren üçin şuňa boýnuna suç ýüklediler dämi? Şu oglany ýok etdiler, ýok, ortada ýok şu oglan. Ildeşimiz. Ine indi bu suçy bizler mi işledik, ýa kimler işledi? Ýa bular karşy tarapy hökümet boşadyrmak üçin de özüni hökümet dep alyp barýanlar mı işledi? Ýa kanun boýunça bizleriň eleştirme hakymyz bar diýdiler. Hemmenin bar. Vatandaşlyk, Türkmenistanyň vatandaşy bolany üçin haky bar. Şu gönüne laýyk däl şu rejim, şu sistema gönüne laýyk däl şu oglanyň. Şonuň üçin eleştirme haky bar. Indi kim bärde günaly? Kimiň günäsi bu? Kemineniň günäsimi ýa hökümetiň günäsimi? Elbetde Umida hanym. Serediň dönükler Ýok etdiler. Ine günäli şu dep eleştirdi şu. Prezident eleştirdi dep aýdypdylar bärde ine zat karakolda tutulan wagty. Şu ýerde Türkiýäniň hem Türkiýäniň hem kanunlarynda bar şu. Her kimiň ýani sistemanyň göwnüne laýyk bolmasa eleştirme haky bar ýurt başynda oturana. Neme, şu taýda ýaşap ýörüpdiler-de, neçde türk watandaşlaryndan görediler, zat ediler, arkaýyn gürrüňini edip bilediler. Biziň ildeşlerimiz. Özleri hem başga prezidentleriň ýa başga bir ýurtlaryň meselelerini arkaýyn ele alyp gürrüň edediler. Özümiziňkä gelende bolsa dymyp oturadylar-da. Siziň her biriňiziň aýtmaga hakyňyz bar ildeşler. Şony ýadyňyzdan çykarmaň. Sebäp Bu häzir size nähili düşündirsem eken? Ýa bu pikirimi aýdyp bersem. Yani serediň bizi hem bir ene dogdy. Olary da e, bir ene dogdy da, naprimer. Biz olaryň ýazan syýasatyna uýmaly. Olar biziň nähili ertir ýaşajagymyzy öňünden ýazyp goýupdyrlar. O biz olaryň syýasatyna uýmaly dana ýaňky kanunlary e, ýa konstitusiýadan halkyň haky bar ýerlerine e, sesimizi çykarman imsim oturmaly, olaram bolsa edenini etmeli. E, biz näme oň ýaly edip bir haýwanyň çagasy. O bizi islendik ýerde, islendik şekilinde ulanyp ondan soňam e, ýok eder ýaly. Bular kim özleri? Indi diýjek bolup oturanym ildeşler, ýaňky konstitusiýany hem halk ýazady. Halk ýazan wagty hem e, şeýle zat bar. Bir ortaya gelen e, ýaňky hemme kime deňlik e, kanun hukuk ýazylady konstitusiýada. Indi şu konstitusiýany halk bilen, halkyň razylygy bilen ýazylady. Halk ýazady diýelim. E, hakykatdan hem şonuň ýaly bolmaly. Şonuňky ýaly hem ösen ýurtlarda-da. A biziň ýurtda, o bizleriň ýurtda bolsa ony başgalar ýazypmyş, bizler hem şoňa uýmalymyş diýip bize şoň ýaly öwrediledi. Ýok, aslynda ýaňky konstitusiýany halk ýazady, halk razy bolady, halka bu aýan ediledi. Ondan soň kabul ediledi şu konstitusiýa diýip. Ony ony gelen başyna gelen dörtde aksakgally oturyp çözüp ýa üýtgetmäge haky ýok ony. Konstitusiýa näçe gezek üýtgedi Türkmenistanda? Näçe gezek bozdular, çürdüler, garaladylar konstitusiýany. Özüne kellesine gelenini bozup çözüp näme edip garalap durdular. Ýa halk duran adam ýok. Ýa bu e, hukuk goraýjy dep aýdyp geçdik ýa hukuk goraýjylar diýdik. Adyny belläp gitdik. Bu hukuk goraýjylar kimiň hukugyny goraýarlar? Kimleriň Olar hukugyny goraýarlar? Ýok, olar eýeleriniň hukugyny goradylar. Umyda hanym, dogrusyny aýtsak. Eýeleriniň hukugyny goraýar, amma e, aýlygy halkyň pulundan alýarlar. Yani, bizlerin döwletimiziň baýlyklary bar, bizlerin bizlerin baýlyklarymyz. Bizleriň topragymyzyň baýlyklary, ine şu bizleriň halkymyz, halkyň haky şu. Şundan, şundan aýlyk alýarlar. Hukuk goraýjy diýenleri. Indi gelip näme üçin bizleriň halkyň hukugyny goramaýar-da gidip başga birlerini ýa başga biri derki ýany bizlere şuny ýaly zulum görkezip oturanlaryň hukugyny goraýarlar. Hany näme üçin halkyň ýanynda däl bu hukuk goraýjylar? Ýene dönüklik-de şu ýerde. Ine indi kim dönük? Bizlermi dönük? Ýa bularmy dönük? Ady üstünde hukuk goraýjy dep ady bar. Halkyň hukugyny goramalydyr. Ýa-o. Polisiýasy bolsun, prokuraturasy bolsun, ýaňky MHM-si bolsun, bular hemmejigi hem sudy bolsun, hemmesi hem halkyň hukugyny goramaly adamlar. Bular tersine edip otyrlar. Indi bular hem tersine edibem-de, ýaňky dönüklik edibem, şu taýda şu zat bar-da, dönükleri hemişe-de wagtlaýyn ulanadylar, soňundan ýok edediler. Kim ýok ededi? Özleriniň eýeleri ýaňky Halkyň hakyny ýok edip berip, belli bir wagtlap işledilerden, ondan soňam ýaňky özleri hem ýok edip goýradylar. Indi köpüsiniň hem jany ýanyp, geçmişde köpüsi mana telewizorda deme kepilip durdular, durdulardan öňünden, soňundanam bolsa özlerini ýok edip goýardylar. Indi şumy bir neme biziň halk boluşymyz? Şumy biziň halk bolan, o konstitusiýa goraýşymyz? Gyzykly zat aýdypsyňyz-da. Sözüňiz şöyle ýadyňyzdan çykarmadygyny bir zat aýdyň-da, şu diýen Sapar abi bilen Ýeňişiň gepleşigini diňledim-de, men zenan maşgala bolup utandym. Zenan maşgala bolup, şurada ene nämeler bar, şu el öpenleriň arasynda zenan maşgalalaram bar. Şular gidip, ýaňky adamyň, şulam siziň ýaly adam. Yani adam onun kuyruğu ya şahı yok. Sizin ýaly adam şulam. Hep şunuň elini öp, öpdüler. Şu zenan maşgalalar. Ya ministrler. Utanmadyňyzmy? Men utandym. Men öz adyma zenan maşgala bolup men utandym. Şu zenanlar gidip şu adamyň elini öpeni üçin. Eneňiziň, ataňyzyň elini öpüň. Sizi ulaldyp, size şuň ýaly e, dünýä getireni üçin. Gidip bu nirdeki adamyň elini öpýäňiz. Erkeklere oturasym gelen ýok. Erkeklere e, konçunly ýaly. Eňilip, epilip. Hakyky indi Gaň balyk başdan porsy diýen ýaly şolar özlerini ýa ullakan adam bolup ýaňky awreýli halkyň içinde ony çözýän muny çözýän diýip özlerini tanadyp ýaňky tanyş bilişleriniň arasynda bir awreý gazanyp Ýaňky ýasama abraýda wagtlaýyn şo göreldesi bilen şo edöten işi bilen görelde görkezip ýaşlary hem şoň ýaly bolmaly diýip zat etdiler. Indi serediň. Türkiýä gelibem başga adamlaryň elini öpüp ýürüpdiler. Erkekleri hem köp gördüm. Türkleriň elini öpüp ýörenini. Gyzlary hem gördüm-de. Indi aýdyp oturmaýyn köp ýeri aýybam. Ýöne aýtmasagam bolmady. Sebäp gelejekki nesillerimiz şu biziň goýtalan ýalňyşlyklarymyzy asyl biziňki däl biziň öňki ene-atalarymyzyň ýaňky daýylarymyzyň emeklerimiziň goýran ýalňyşy-da bu. Şolary gaýtalamazlyk üçin bize şu zatlary aýdyp geçmek zorundamyz-da ildeşler. Gaharyňyzam gele durandyr, gelse hem ajylar hakykat. Hakykatlar ajydyr hawa. Indi Näme diýjek bolýan bilýäňizmi Indi hanym? Bäri te bu temaya dogry hem gelmedi toka. Bir 4-5 günlükde bir neme tanymadyk adamym ildeşimiz bilen işleşdim. Soň şo bilen bolan gürrüňi aýdyp beresim gelip oturanda. Soň neme boldy? Işe geldik, tanam etdim oglany. Soň geldi, murty ýok, sakgaly bar. Ýaş oglan. Soň aýtdym, bu sakgal koýarşyň, murta, murtuň ýoklugy bu kanaka bu bolşuň zat diýsem, ýok, neme diýdi, ekeddim men diýdi, neme, çiçenlere meňzimen diýdi-de, indi muňa garaň. Gaharym geldi, bildim şu gepini aýtjagyny tolka. Bolup ýörüşinden soň, indi seret dedim, sen näme üçin çiçenlere meňzejek bolupsyň dedim. Indi men ber çeçenleri maskaralajak, aýyplajak bolam ýok ildeşler. Indi seret diýdim ýaňkyýa. Çeçenler dedim, e, dogry mert millet dedim. Olar 1,5 million sany bolmaly dedim. Indi şu 1,5 million sany bilen dedim. Bir zat gözüňe batdymy seniňem dedim, TikTokda hem öňüňden çykan ýa başga bir ýerlerde dedim. Bir sany çeçen gyzyna dedim. Dil ýetirip ýa şu çeçen gyzyna bir neme dil ýetiren birisini gördüňmi başga milletiň dedim. Ýok dedi. Öňünden çykandyr başga birisi gepleýän bolsa hem çeçen gyzyna dedim. Nähili gelip çaňyny kakyp gidendirler-e dedim. Soň hawa-hawa diýdi. Indi sen dedim, öz milliligiňi ýitirip dedim, öz milletiňi koýup dedim, näme üçin o millete ogşajak bolupsan dedim. Bizerde, bizeriň gyzlara seret dedim. Nirlerde gulçulyk bolup, gulçulyk edip ýörýän dedim. Kim-kimleriň öýünde alty ýigrime tört ýatyp turup, işlep, unyam ýene aýlygyny dedim, bizeriň erkekler erkeksirep ärimen diýip elinden alardylar dedim. Şumy bizeriň millet boluşymyz dedim-de, soň ýaňky oglan oturyp pikirlenip galdy-da. Indi serediň, şu aşalyklar, ene şu aşalyklar birine meňze, meňzejek bolup ýörüşleri. Bir görseň, pasyrdadyp iştan geýip, ýaňky araba meňzäp ýörýänmi, bir görseň çeçene meňzäp ýörýäpmi, dilini çepbe çeýnäp orsça gepläp ýörüpmiler. A kany bizeriň özümiziň oguzlygymyz börde? Bizler gadymy millet-ä. O, o, biz onuň ýaly ejizläp, ýaňky Aýal-gyzlarymyzyň mertebesini depeledip, onuň ýaly aşagda bolmaly millet däl-ä. Häzir ýaňky zenan maşgala elini öpüp ýöredi diýeniňizde şu akylyma geldi-de, temadan daşary ýöne aýdyp geçeýin dedim. Buny gelejekki nesillerimiz bilmesi üçin hem aýdyp oturypman. We şu ýalňyşlary gaýtalamaly emes ildeşler bizler. Başga bir milletlere meňzejek bolup bu nähili boluşymyz? Bir görseň arabyň aýdymyny eşidip oturypmyz, bir görseň başga milletiň aýdymyny eşidemiz. Bar özümizde hem Merkezi Aziýadaky däp-dessurymyzam, boluşymyzam, oguzlygymyz, aýdymy hem, başgasy hem, hereketi hem, oturyp turuşy hem. Ulary nirä ýitirip oturypmyz bizler? Ondan soňam bizler ýenem erkeklere ýüzlenesim geledi. Özümizi şu zatlary aýtsak gahar eden bolamyz. Goýberip oturan ýalňyşlyga, bu namartlyk, bu dönüklige bir serediň-ä. Gelejek nesillerimiz, gyzlarymyzda hemmesiniň beýnine oturan başga milletlere durmuşa çykmak. Ýaş gyzlary bir içinden bir gepledip görüň, ene-atalar. Näme etjeksen, durmuşa çykarsaň, ne, kime durmuşa çykjak diýseň, ýa türk der, ýa hem neme der. Arap derler. Başga millet aýdardy. Men janym ýanady şu zatlara-da. Ikämiz altyryp oturmaýyn. Gahar etmeňler ildeşler. Tolko şu zatlar hakykat ýaşy oturtmyzda buňa göz ýuman bolamyz ýene. Hakykatlara gahar etsinler demesinler. Demesinler. Öz ýalňyşymyz. Näme ýaňa geljek neslimizde aýdyp geçdiňiz-ä, ine şu geljek neslimiz ine. Belki bir 50 ýyl, 100 ýyldan soň ýa-da ommarylyp duranlar bar, elini öpüp duranlar. Şulary görse, taryha geçdi. Bizler hazir öňki bolaýna Gökdepe savaşyna hazir hatyrlap näme okaýas, diňleýäs, bolup geçen zatlary öwrenýäs. Hazir ine şuny häzirki bolup duran zatlary geljek neslimiz görse nähili bolar eken? Ýagny nähili bir utanç. Şu ine Sapar aga Giňiş köp aýdyp geçenler-de Samrat aga 51 trilliard dollar derler, değil mi? Ýok. Ýalňyşmy aýtdym? Mhm. Ine şu belki ondan hem köpräkdir. Bular indi mysal edip aýtdylar-da şu hawa işlenilmeýän Hawa. dediler. Şu zatlar şu ýanky ommarylyp duranlaryň ýetmeýär bu zat. Hakyky bir prosentam ýetmeýär oňa bulara. Şu ine şu hazirki ine şu wezipesinde wezipede kalmak üçin bu wezipede hem 6 aý kalýarlar. Kalsa kalsa 6 aý. Şu wezipede oturmak üçin gidip şu adamyň elini öpýärler. Ommarylyp. Ya utanç verici bir zat. Gidip utanmadan öz halkyny, öz vatandaşlaryny satýarlar. Azap berýärler. Gynap pullaryny alýarlar. Gynap e, töhmet atyp içeri atýarlar. Şu prosent, 5 prosent hem yok ýerde. Yani aýdan şu wezipe üçin şuny ýaly iş edýärler. Soň o mesela atıyorum belki öý berýändir, belki bir какой-то bir prosent e, aýlyk näme edýändir, belki özi ogurlap, özi bir e, näme edip. Adamlara töhmet ýöňkep pul alýadyr. Şunuň üçin, şu zatlar üçin utanmadan öz halkyna şunuň ýaly azap berýäňiz. Utanyň. Gidip el öpýäňiz şu zat üçin. Utanyň. Men zenan maşgala bolup utanýan siziň bolşuňyzy görüp. Ministrler, ýukarda oturanlar, MHM-şnikler. Men utanýan siziň bolşuňyzdan. Soňa meniňize galam alyp bir zatlar ýazan bu çyz çyz näme diýen bolar, çizen bolýaňyz. Näme bile ýazýaňyz siz dik durup ýazyp 21-nji asyr hazir. 21-nji asyrda kompýuter bar. Ýazyjylar bar, telefon bar, zapis ediň hiç bolmasa. Bu nämede öň nähili bu duruş, nähili ýazyp bilýäňiz, men düşünip bilemok muny. Bizem ýaşyl depder, ýaşyl ruçkaňyz bar. Näme bile ýazýaňyz ony, maňa interesno şu dik durup. Nähili ýazyp bilýäňiz? Olar ýazyp alany bilenem Umyda hanym ýazyp alanyny indi halkyň gözüni boýamak üçin, çöp atmak üçin ýazyp alyp hamala şu aýdylanlary bir iş etjek, ýerine ýetirjek ýaly halkyň aladasyny eden ýaly edip görkezediler. Hemmesi oýun sahna ki. Görkezer, görkezen ýaly edýärler. Ýöne bir akyl bar, mantyk bar ýaly. Bir adam işleýän adam, selesi işleýän adam düşünip görýär. Ya bu bu şunuň ýaly udobnymy depderi eliňe alyp ýazmak da e, bir e, artık e, siwilizasiýa ýagny e, bir 21-nji asyr dedim ýaňa. Her hili e, tehnologiýa bar, her hili apparaturalar bar. Al sen zapis et sesini hiç bolmasa. Ya näme demek? Ben ya, aklım ýetişmedi bu zatlara. Aklym ýetişen ýok bular edip duran hereketlerine. Şu gören wideomyzda ýaňky edip duran wideo sadece bir maskalar ýok. Klounski maskalar. Başga hemme zat bar o sirk. Görkezip duranlary sirk. Aktýorlar hem bar, sadece eýin başy ýok. Kloun eýin başlary. Başga hemme zady bar. O Umide hanym şu neme ýaňky ýazyp duradylar diýdiňiz-de. Şular ýa-da neme bolmaly? Şo dereje ýatkeşligi ýok-da. Şonuň ýaly ýat ýady düşük pes adamlary getirip goýadylar. Işte şolar ýazyp almalyda. Şoň ýaly hem düşünýän. Indi şu ýazyp duranlar barda. Indi serediň şu 30 ýyldan beri ýazyp geldiňizler. Eden işiňizlerde göze görünip duran halkyň bähbidi üçin edilen iş ýok ortada. E, kimi aldaly oturypsylar? Bu hem bir dönüklik edip oturanyňyzlaryň bir hereketi oturyp pikirlenip görseň de adam. Ýazdyňyz 30 ýyldan beri ýazdy geldiňiz, emma eden işiňiz ýok. Ýaňky Sabaranyň aýdyşy ýaly bir sany tualet oňarmadyňyzlar. Ýa bir mene şu Türkiýede ýürüpmiz islendik bir ýerde şu tualeti barda ýa bir magazine zada girseň hem haýyş etseň hem ulanmaya berediler. Biz erde syn edýände Umyda hanym bazardan öýe çenli bir 12-13 kilometrdi-de. Şu aralykda ýer ýokdy. O ýolda gidip oturanda pikir edip görüň. Ýa birisiniň öýüne girmeli sen, ýa bolmasam ýaňky atyz patyz tapsaň şo ýere ötetdi adamlar. Maskaraçylyk. O ýa bazaryň tualet Hä? Ýa o magan ýa bazaryň tualetine girip ýetişmelidi. Bazaryň tualetine girjek bolsaň hem birinji maşyny goýmaly ýer ýer agtarmalydy. Ondan soň bazaryň içine girmelidi. Barybam e, şu dünýä bazarda e, serediň gözümize batmapdy-da. Şoň ýaly uly bazaryň içinde bolubam şoň ýaly pul gelip oturan şoňa düzük bir tualet oňarmapdylar-da. E, şo wagty gözümiz ýetmäpdi içinde ýaşap ýörenimize. E, häzir oturyp bolýa bir janyň ýanady. Hakykatdanam da Puluny berip oturypsan şonça kazansyn, gazananda gözümiz ýok, emma bir adam şekilde getirmeli eken şony diýipdi. Bir janyň ýanady-da. Tualet konusuna girmäli, tualete girsek, tualet konusuna çykyp bilmeris. Türkmenistan içindeki tualetlere. Ýok, o Çarşyň mesela bu çetine, bu çetine girince tualet ýok. Aýdyşyňyz ýaly ýa bazara girmeli, ýa bolmasa hem açyk aşagyna. Başga ýol ýa näme ýok. Ine bärde ine parklar gidýäs, oturýas. E, köpçülikler, köpçülikleýin parklar ýoklar, bu ýerde tualet bar. Zaten adam her ýaly tualetler hem çista oturady. Zenki Gök bazaryň e, tualeti bar diýýärdiňiz. Düşse Gök bazaryň tualetiniň näçe kilometr ýer Uzagyndan ysy gelip durýardy. Ýagny köpçülikleýin tualet bu. Her hili keselçilik bar. Ýagny bu aýdýanam bu tualetiň meselesine girsek çykyp bilmeýäris. Ýok, oba garaň problemalarymyz neme agajyň köki ýaly hem üstki şahalary ýaly bir-birine çolaşyp ýatan bolany üçin islendik bir temany alsaňam hemmesi bir-biriniň içinden girip ýatan çylşyrymly bolup gidedi-de. Gelelim o ýaňky dönüklige-de. Temamyza esasy. Indi ýaňky aýdyşymyz ýaly bizler şu problemalar aýtdykça biz dönük boldukmy ýa ýurdumyzy biz şu dönüklerden halas etmekçi boldukmy? O taýynam bir aýram saýram edip bir ýerli ýerine koýup düşünip görüňler ildeşler. Bize dönük bolan şununca baýlyklarymyz bar. Ýurtumuza eýe çykaly, topraklarymyza eýe çykaly, topraklar halka berilsin diýip aýdýas. Ýani dönük adam şu zat aýdarmy? Dönük adam hakykatlary görkezermi? Hawa, şöyle garan. Hakykatlary ýapmak üçin, bizleriň agzymyzy ýapmak üçin bizleri gözümizi gorkuzýarlar. Her hili edip oýun görkezýärler, kloun ýaly bolup. Her hili bolýarlar. Her hili maska giýýärler bizleri gorkuzmak üçin. Keminäni aldylar gorkuzmak üçin. Her zat edýärler. Ine, bizlermi dönük, bularmy dönük? Hawa, Umyda hanym. Hakykatyň üstüni ýapsalar, ene oňa dönüklik diýiler-de. Ine, örde dönüklerimiz ördedir. Ondan soňam Kemineni alanlary bilen hiç bir üýtgän zat ýokdur, gaýtam adamlaryň nemesi has-da bir hili gahary köp geldi. Merdany tanaýan ildeşlerimiz 4 ýyldan bäri tanamadyk adam ýok ekende ýaman köp adamyň gahary geldi. Hem jany ýandy. Sen adamlar bir zat eşiden wagty anyk çuňňur şonuň manysyna düşünip ýetişmedi. Ýaňky wasprinýat edimler şuny kabul edip bilişi biraz pesräk-de, ýagny aňşyryp ýetişen ýoklar-da. Bir aňşyrsynlar Umyda hanym, soň görersiz dönükleriň nähili külüni çykarjagyny. Köp adam aňşyrmak üçinem bir syýasat, ýagny politika has giňişleýin hem ulakan, çylşyrymlyrak bolany üçin, bir-de bizleriň bilim sewiýemiz ýaňky düşük bolany üçin bu zatlary aňşyrmaýymyz gyn-da halk olarak. Şonuň üçin halk aňşyryp ýetişen, bir aňşyrsynlar, soň göresiz. Şular birde saçynyň taryny düşürsin, Soň göresiz näme boljaklaryny olaryň. Indi göresiz. Şimdi görünüp başlady, görünüp başlady. Göre şu adam ince ince tutup näme başlaýar, aýar şen towuk ýalady. Nasıl ýa? Bir kez başlady. Bu ne şu halky näme üçin, näme üçin arkaýyn däl bular? Näme üçin her ýerden kommentariýa ýazýarlar, her hili näme oýnaýarlar, oýnap görkezýärler. Näme üçin? Bu bolup duran zatlar. Halkdan gorkýarlar. Halkyn gorkýarlar. Halkdan gorkanlary göz göni görünip duran. Halkyn güýji seniň güýjüň. Olar üçin şu zatlary. Indi Indi serediň şu ýerde indi hanym halky bir hili adaşdyradyron neme sözler e, ulanyp ýaňky pikirler ortaya taşladylar-da. Indi şolaryň birisi şunuň ýaly bir neme bar. E, halka ýa birinji raýat diýerler, dogrymy? Izinden bolsa ra, e, konstitusiýada hem ýazypdyrlar. Raýatyň we adamyň diýip hawa. Indi serediň, halka raýat diýerler. Izinden hem bolsa gaty kän maňa öňümden gabat gelip oturan soňky aýlarda näme gabat gelip oturan we nerelerde imoda, TikTokda, başga platformalarda, internetde gabat kep geldi, köp geldi. Bu hem haýsy sözler serediň. Bu ömürde dedi sabyrly bolmak gerek, bu ömürde şükürli bolmak gerek dediler. O taýda garyp neme ýene bir zat aýdadylar. Allah dedi seven kuluna neme berer dedi, ajy gün berer, ýene bir zat eder dedi. Näme bolsa hem dedi adam satma diýip ýaňkynyň izinden basdyryp aýdady serediň şo taýyny. Owadanlap aýdady. Şu taýda Ýene bir gezek gaýtalaýyn ildeşler sizi aldalaýarlar o pikiriňizi adaşdyrýarlar has-da bir hili ýaňky dini emotsionalnyý ýer damarlaryňyzy tutup basyp alyp gorkusyp aldalap pikiriňizi adaşdyradylarda. Ýaňky adam satma, nähili ajy gün ýaşasaňam adam satma. Sen bizere durkan raýat da oturypsan, yzyndanam adam satma da oturypsan. Hä, diýmek hakykatdan hem birde ýenem dönüklikleri, ýaňky dönükleri satma diýdigi bolup duranda oturyp pikirlenip görseňiz. Düşündirip bilendirim diýip umyt edemen ildeşlerim. Şu taýda siz ajy güni ýaşaýaňyz, maşgalaňyzdan aýry, eneňiz ataňyzdan aýry uzakda, aýalyňyzam başga birisiniň öýünde gara hyzmatda, ýene nämede, soň gelibem siz raýat, pasportyňyzda hem raýat diýip ýazykly, raýat diýmegem ýa goýun sürüsi diýmek. Yzyndanam siz adam satmalylar, hä. Serediň bu taýdaky oýna. Şuny ildeşler paýlaşmaň diýjek bolýan. O, gaýrat ediň, paýlaşmaň, şony düşünip paýlaşyň, imoňyzda bolsun, başga ýeriňizde bolsun. Siz raýat, olaram bolsa, siz raýat däl, men şu ýaňky sözi aýdyp oturmam-da ildeşler. Size raýat diýerler, yzyndanam adam satma diýerler. Serediň nähili adaşdyrarlar. Indi dönüklik bu. Raýat kim ýaly? Bize näme üçin raýat dep aýdady, adamam satma dep aýdýar. O adam kim? Satmajak adamyň üstünde. Adamam o ýaňky olarmyş, bizem bolsa ýaňky goýun sürüsimişik, o raýatmyşyk. Bulary açyk açyk aýdylan adamyň we e, raýatyň we adamyň haklarydyr. Ýani adam kim, raýat kim? Bir düşünip görün. Sen okap görün hiç bolmasa. Okap görün şunda ýazykly. Näçe bir maddasynda ýazykly adamyň we raýatyň kanunlarydyr. Ene dönüklik. Men şu taýda dönüklik duran. Konstitusiýadan öz kafasyna göre ýazýarlar. O soňam dönüklik diýende ýene bir zat ýadyma düşdi-de, ildeşler. Serediň, e, hakyky dönükler şunuň ýaly zatlar ýaýradyp ýörende, e, meselem, Eý, men çykjak diýerler-de, meselem, ýurt düzeltmäge men razy, men taýar diýerler. Emma men diýdi, çykarma ýanymdakylar gaça gider diýdi. Indi serediň. Okey, bu 4-5 ýyl mundan öň aýdylan bolsa, aýdyldy, aýdylan wagty dogry geletdi. E, häzir oň ýaly däl. Buny bilerek siziň ýaňky nädesem size. Tek bu ýalňyzsan demek nämesini berýärler. Bir özüň sen. Sen näçe sana näçe çykjak bolsan aklyň düşünjeň değişen bolsa hem sen çyksan bir özüň. Demek sinyaly şu nämeni düşünjeni orta atýarlar. Sana yedirjek bolýarlar. Sen çykan bilen seniň yzyňda hiç kim galmaýar. Sen orta çyk, hemmesi yzyna gaýdýar diýen köp eşitdim men. Maňa hem aýtdylar o zady. Hawa, buny indi näme üçin aýdadylar? Serediň, muny elbetde men bir professional däl ildeşler, dogry düşünjek boluň, özüňizem bir pikirleniň. Bu taýda sizi ýaňky hakykatdan uzaklaşdyrmak üçin we siziň goşulmagyňyz üçin ýaňky täze Türkmenistany gurmaýa goşant goşmasyn diýip sizi aldap, ýaňky her hili gorky salan bolup sizi adaşdyradylar. Bize şonsuzam adaşykly ýolda ýene-de adaşdyradylar. Aslynda siziň A diýip söz aýtmaýyňyzdan, hakykatlary aýtmaýyňyzdan gorkup, aýtma sesiňi çykarma, aý sen goşlaňly başgalar çykmady zat diýip sizi aldaýarlar ildeşler. Bular şoň ýaly edip özüniň häzirki režiminiň ömrüni dowam etdirip otyrlarda. Nädip o taýda garaň şu halkyň ýaňky hakykatlary aýdyp söz söz bilen entek hereket däl söz bilen aýdyp başlamasyndan gorkup duran adamlar bize-de bolsa güýçli edip görkezýärler. Ony hem ýaňky ýaly sözler bilen manipulýasiýalar bilen adaşdyryp durupdylar-da ildeşler. Asyl seredip ýagşy syn edip görseňiz. Düzeltmek kyn däl. Biraz hiç bolmasa şu konstitusiýany alyp okap görseler, ýazylan kanunlary okap görseler. Hemme zat ortada duran. Kimin döne, kimin yani üzerinde nähili hak hukugumuz bar. Ee, aslında bu kanun kimler üçin ýazylan, näme üçin ýazylan, şu zatlary okap görseler ildeşlerimiz gyzyklanyp. Orta çykýar. Üçin. Bizler ine şu hakkymyz bar eken, meselem ine her bir watandaşyň ýurduň daşyna arkaýyn çykyp gezmäge, turist, turist bolup gitmäge haky bar. Ýöne näme üçin ýollar ýapyk? Näme üçin geçirmeýärler? Näme üçin wiza almak problema edýärler? Ýurduň daşynda mesela gelen ildeşlerimizi tamam bolýar, işlemek üçin geldi. Şulary ilçihanalar, konsullar şular bilen näme bolmaly, swýazda bolmaly. Swýazda derken ýagny başyna bir zat gelen wagty şu konsulyň habary bolmaly şu zatlardan öz watandaşynyň. Ýöne bärde ýene Türkiýede her gün habarlara çykýar. Her gün bir türkmen watandaşy gara topraga gömülip otyr. Näçem biri bolnisalarda ýatyr. Ýani geçen gepleşiklerimizde aýdyp geçdim. Sigortasy işleýär, başymyza bir zat gelen wagty hiç kim hiç zat kömek edip bolmaýar. Ne e, doktora gidip bilýäs, oturma izni bolmany üçin, ne bir bejergi alyp bilýäs, hiç zat edip bilmeýäs. Näçem bir watandaşymyz şuny ýaly ýurtun daşynda bärde e, sadece Türkiýede däl, bütün e, dünýäde bar türkmenler. Işlemeye gidenler, okuwa gidenler, turist bolup gidenler, şularyň başyna bir zat gelen wagty hiç kim şularyň arkasynda durmaýar. Ine ýakyn ýaly 2-3 günlükde bir e, Russiýadan bir habar geldi. Russiýanyň haýsy bir şäherinden ýaşajyk oglan ölen. Şunuň ölüsini gitmeýän adamlardan pul toplap otyrlar. Gyz gyz ildeşimizem habar çykdy ya Telegram kanalda. Hawa, hawa, bunda gyzyň hem şu ölüsiniň habary geldi. Bir oglan maşynda awariýa bolup agaça bir zada çarpyp. Kargo maşyn. E, bärde mine her gününe ýakynda ala 2-3 günlükde habar çykdy. Tämizliğe giden bir ildeşimiz izasını edip indirdiler. 3-4-5 adam reanimasiýada ýatyp, soň ölüsini Näme ýatan dediler, bolnisada, morgda ýatan dediler. Ine, her gün bar şunuň ýaly. Gözüňi açdyň ir bilen de şunuň ýaly habarlar gelip duran. Nirde? Nirde kanun boýunça konsul işgärleri, ilçihanalar şu daşary ýurtdan çykan ildeşleriniň habary bolmaly hemme zatdan. Ýöne arkamyzda durjak hiç kim ýok. Bizleriň bir e, başymyza bir zat gelen wagty geçen ýyl Amirada bir ildeşimiz gürletdi mine şu ekrana çykardym. Başymdan geçenleri aýdyp ber dedim. E, polisler sizleriň hiç kim sizler hiç kim döwletiniz bile siziň bile işi ýok hökümetiniz. Ine ildeşler. Soň indi bütün watan dönüyor. Bizler şu zatlary aýdyp berýäs, bizler watan dönümi bolýar? Ýa-da kanunda ýazylan kanun boýunça edilmeli işleri etmeýän, berjaý etmeýän adamlarmy watan dönügi, halkyň dönügi bolýar? Hawa, serediň, neme, şu taýda hem konstitusiýany dikeltjek bolupdymyz, hem şu ýaş ölümleriň ýat ýurtlarda şu zatlarynyň öňüni aljak bolup, gelejegimizi düzetjek bolup oturanlarmy dönük ýa-da şu zatlaryň ömrüni ýaňky ýaş ölümleriň, ýat ýurtlarda ölümleriň ömrüni uzaltyryp ýörenlermi dönük boldy? Dönük kim berdi? Ýaňky şu zatlary halkyň garşysyna alyp baryp oturan adamlar dönük. Hakyky dönük hem şolar-da. 30 ýyldan beri düzelmedik zady Bizler dile getirip aýdyp oturypmyz. Şuny düzetjek bolup oturypmyz. Öňki bizdenki ulularyň goýran ýalňyşyny dönük bolduk. Ýaňky bizden ulular ýa 30 ýyl mundan öňkiler düzetmeli adamlaram bolsa häli bu gün köpüsi oturdy de ýene sesini çykarmady. Näme sizler özüňiziň aýypyňyzymy gizlejek bolaslar bärde? Özüňizden goýran ýalňyşyňyzymy üstüni ýapjak bolaslar-da. Indi ýene bir bir zatlar aýtjakdym hazir. Ben şunu aýdym. Bizler şu bizleriň azyny aýdyp aýtmaklarymyzy bizler aýtmaly däl. Bizler aýtmaly däl bu zatlary. Muny aýtmak üçin žurnalistler bar. Žurnalistler. Umyda hanym bir minut duruň. Alyp barýanlar. Ine şular aýtmaly bu zatlary. Şularyň işi. Ýöne olar näme edýär? Bizlere geledeni bizleriň adymyza Watan dönügi, halk dönügi dep ekranda muny ýaly edip elini bagyrdyp, şulary kim eger e, üstünden jenaýat aç, açjak bolsa bizler şulara kömek ederin dep durarlar. Goşa dyrnak içinde žurnalistler bularyň. Ine žurnalist. Ine şular aslynda şularyň bizler aýtmaly däl. Bize halk we adaty bir watandaş bize siziň ýaly. Hawa, şu taýda serediň Ümde hanym. Ildeşler neme hakyky dönükler ýurduň içinde bir azajyk ujypsyz bir pul üçin ýurdumyzyň baýlygyny satyp ýa-da ýurdy dargadyp otyrlarda. Şuň ýaly bir zat eşitdim birisini. Şo häzirki ýalakalaryň bir nemelerinden-de ýakynragyndan toýa barypdyrlar ýaňky klasdaşlary zatlary bilen soň ýaňky toýda ýaňky ýalaka soramyşda nähili gazanjyňyzlar nähili zat bat diýip soň ýaňky 50 million her hepdede gazanjym bar diýipdi köne pulda täze pulda näçe on 10 000 manat bolan täze pulda ýadymda hem ýok şu. Ýagny 500 dollar da hepdesine gazanýarmyş. Indi şo bilen öýnämiş-de ýaňky dönükleriň birisi, ýalakalaryň birisi. Motor Motoryň sesi gelip oturan, bagyşlaň ildeşler. Ýok, ýok, gelen ýok. Hä, tamam, tamam. Soň ýaňky sorumyş ýaňky ýalakaýa serediň. Äriň nirde diýip sorumyş. Soň äriň türkdemi zat bat diýip ýaňky ýalaka erkeksireýän bolamyş-da. Indi siz pikir edip görüň, hazir ýurduň içinde hakyky bir islendik bir nemede kontorda işläp, bir ýerde işläp aýyna 50 million pul tapmydylar. Bir aý işläp, bu hepdede 50 million tapamyş-da. Şony indi özüne ululykmy ýa ketdelik bilip, şony aýdamyş-da, ýa gyz klasdaşlaryna-da neme diýemiş. Aý, maňa durmuşa çykan bolsaň, gowy ýaşardyň, äriňem ene türkde eken, zat-bat diýip ýaňky ýalakalar äri türkde aýallaryň arkasynda surata düşen bolup, ýanynda duran bolup, ondan buýan bolup ýörler-de. Indi aýtjak bolsanym ildeşler gaharyňyz gelmesin ýa maňa-da ýalňyş düşünmäň. Bärde men aýallara dil ýetirjek bolam ýok-da, bärde ene şu ýaňky namart we dönük ýalakalar bar-da, şolardan çekinip mene serediň düşen günümize. Men şony bir göz öňüňizde bir suratlandyryp birjek bolup aýdyp otyryn-da bu zatlary. Siz şu problemalary dile getirmeseňiz, sesiňizi çykarmadykçaňyz serediň nirelerden gelip çykyp oturan bu ýaňky ýalakalaryň, dönükleriň edip oturan işleri, hereketleri. Bu hereketler biziň ata-babamyzyň döwründe muň ýaly zatlar ýokdy. Bu dereje aşaglanyp, bu dereje gorkuşyp, titreşip, gizlenip ýöremek diýen zat. Elbetde öňki ýaly däl, däl häzir şoňa begenemen. Neme? Öňki ýaly däl, oglanlaryň köpüsi çekinip, gorkup ýörenoklar. Ýaňky hep syýasatmyş o bu diýip indi bir dile getirip, çuňur-çuňur dile getirip başlapdylar sag bolsunlar. Ýurduň içinde Bunuň Bundan dinmegimiz gerek diýjek bolamanda Hümide hanym. Hawa, Bu haçan bu zatlar dowam ederdi? Ýurduň içinde gaty köp ildeşlerimiz sag bolsunlar artık hemme zady görüp başlaýan ildeşlerimiz gorkanam ýok, gorkýan ýok ildeşlerimizde. Bu menem söýýän şuny. Köp ildeşlerimiz habar berip duran telefonda. Ýagny aýtjagym taýýar ildeşlerimiz. Yani hem bolmasa hem %70 prosenti, %60 prosenti taýýar. Şu sistemanyň, şu çürük sistemasynyň ýykylmagyna, e, ýykytmagyna, ýagny ýykylmagyna garaşyp duranlar gaty köp ýurduň içinde. Çünki bizleriň alyp oturan habarlarymyzdan, bizlere gelip gelip oturan informasiýalardan e, şuny görüp bolýar-da, ýurduň içinde taýýar taýýarlygyny. Hawa, soňam ýaňky garaň ýenemde bir halka neme sen neme diýsem size nähili düşündirsem eken bu sen gorkak diýen ýaly bir hili sen gorkmaly diýip ýaňky Merdan kemini aýdyp geçdi öwredilen gorky bar diýip. Ine şu ýene-de şoň üstüni has-da basdyryp gorkusyny öwredip ýatladyp duradylar-da halkyň. Aslynda biziň halk gorkak däl. Muny näme üçin aýdyp otyryn? Ýöne serediň 2015-de ýa 2016-njy ýyllarda dollar gymmatlap, has-da kynçylyklar köpelip başlady. Ýaňky hemme zat gymmatlap, zat edip, kime seretseň, eý, indi ýurt daşyna gitmesem bomda, eý, palança gidipmiş, menem gitjakman, o, bu diýip, şuň ýaly zatlar köpelip başlaýan döwür itdi-de 2015-16. Soň şo şo aralyk şo ýyllarda birki sany tanyşlar zatlar bilen gürrüňi bolup zat etdi. Şonda birisi näme diýdi ki, Inan dedi, dert üstüne dert çykyp oturan, problema üstüne problema çykyp oturan diýdi. Pulsuz kaldykçamam ýaňky problemalar has-da çylşyrymlaşyp köpelip oturan diýdi. Näme diýsem, Ýola çykdym gaý heläk etdi diýdi. Inan jan dogan özümde pulum ýete ýok daryýa gidip oturman ýanymdaky ýaňky maşgalamyzdan birisi bolnisada ýatan şuňa operasiýasyna pul köp gidip oturan ýetişdiribilem ýok karza batyp oturypman sen bir ýazma şoňa bir düşün zat desem ýa dogry düşüniň maňa mende hem ýaňky protokolym bar ýazmasam bolany ýok diýipdirdi. Soň ýaňky adam näme diýdi bilýäňizmi? Ynan dedi, eje bir zat şu bir şibilene bolsa dedi, bir gygyrdy bolsa dedi. Men ilki bilen dedi ki, men şu polisiýa işgärlerini, gaýşniklary dedi, ýa iki soňam doktorlary dedi. Özüm bilýän näme etjegimi dedi-de. Şu dereje jany ýandy. Ýyl 2015, 16-da. Indi şondan beri bu has üsteleşip gitdi, bu galyňlap gitdi bu ýaňky adamlaryň problemasy. Ýaňky aýdyşyňyz ýaly bir neme bolsa boldy, halk indi çydarlykdan geçdi. Her kime seretseň hem süňke ýetdi ýa, süňke ýetdi diýip durupdylar. Hakykatdan hem zat etjek halk boldy ýeter diýipdiler. Sabyr käsesi dolan hemmesiniň hem. Ben şuny goşayım dedim ýaňky halky aldalap ýörýän ýaňky çekmedi hiç kim zat diýenleriň aýdylan sözler üçin şuny üstüne ýetirin dedim. Hawa ildeşler analiz edip görüň şu ýene watan habarlaryny izläň hiç bolmasa gazet okan watan habarlaryny izläň analiz ediň. Watan watan satanlar watany döwüni halka halk satan watan näme diýer halk satan watanyny satan kim ana şu wagtda göz ýetireris kimligini. Birinji watanyny satanlar ýa şu prezidentiň öňünde köşe durmak içinde umarylyp elini öpüp duranlar. Ikinji mekemeşlikler. Üçünji ýene şu hukuk goraýjylar. Meluçlar bar-a kiçilik. Hawa. Ýalkalar. Anlar watan hukugynyň bilmeýän şular. Şuny analiz edip görüň. Hawa, indi mehemeşnik diýip, ýaňky KGB-şnik diýip ildeşler sizem adyny eşidenden titreşip ýöremäň gördüňiz-ä o bir bir ýyl dagy bolandyr o habaryň çykanyna. Aryň boýunda suw atyşyp ýören oglanlar mehemeşnik bolup ýörýän. Men olara hem düşünýän, olaram bilimsiz, jahil adamlar. O wezipe berildi, o şomşikmi diýip pikir etdi. Aslynda olar ýurda, halka dönüklik edip oturan, ýaňky dönükligiň üstüni ýapyp, gorky mehanizmini ulanyp gelip oturan adamlar olar. Olar düşünip etsin, düşünmän etsin, emma şony halka garşy edip oturypmylar, edip oturan. Elbetde düşünip oturanlary hem bar. Ýene köpeler diýip, edip oturan ýalňyşlyklaryny düşünerler diýip, köpeler bularyň hem sany diýip pikir edemen. Sebäp ular başda düşünmediler, hakykatdan hem düşünmediler. Men olaryň ýüzüni ýuwjak bolam ýok bärde ýenemde. Emma şolar etdimi wagtynda etdi. Emma ýene-de dört-bäş ýyldan bäri şu zatlar dile getirilip gelip oturanda, ýene-de dowam etseler bu dönükligine soň özlerinden görsün. Etse ýamanlyk, eden ýamanlygyny hem çekjekdirler we özleriňizem, ýaňky mehemeşlikler göterip biljek derejeňizde ediň ýamanlygyňyzy hem halka garşy. Sizler gorkutanyňyz üçin her ýerden bir halky aldalap, gorky salan bolup, ony-muny edip ýörsüňizler. Sizlerden o sizlere hem dememe, sellerden korkutan halk ýok. Ýok, ýok, halk. Ony özüňizler, ony özüňizler has gowy bilip otyrsyňyzlar-da. Şuny aýdyň-da. Açlygy hiç zat alyp bilmez. Açlygy hiç zat tutup bilmez. Hiç bir güç tutup bilmez açlygy. Halk aç galdymy onuň demesi ýok soň. Hiç kim tutup bilmedi halky, toplumy. Öyle şu, şu bir zat aýdyp geçin-de, men öňem bilýärdim-de, bizim Sapar aganyň bir aýdan gepi bardy. Nasıl Dünýä boýunça şu taryhda Gitleri iň bir zalym diktator diýip aýtdylar. Dogrumy? Ýalar. Ýöne şunuň näme Gitleriň bir kitaby bar. Karl Gamberg. Ýagny Gitleriň haýaty şu doglandan da soňunaça bolan zatlar hakynda eden işler hakynda ýazylan bir kitap bar Karl Gamberg. Ine şunda ýazylan-da şu öz halkyna nähili halkyny sylapdy, nähili halky üçin hyzmat eden, nähili edip halkyny öňde tutan hemme zatda. Ýagny yrk, üstün yrk diýen bir nämesi bar Syýasatda üstün yrk. Şu halkyň daže inwalidlerini çenli öldüren-de ýaňky adam şu meniň yrkym tämiz bir yrk bolsun diýip. Şuň ýaly edip özüniň halkyny gorap, özüniň halkyny şuň ýaly üstün gören, ýöne bizänikini görseň, özüniň halkyny ezip, özüniň halkynyň üstünden geçip gidip nirdeki adamlara hyzmat edip, nirdeki adamlaryň gidip elini öpüp, gorkup bulardan öz baýlyklaryny ýa halkynyň hakky, halkynyň paýyny gidip başgalara berip, başgalara paýlap, ine şunuň ýaly edip duran. Indi muňa diktator, Gitlere diktator desek, muňa kim demeli onda bize? Gitler diktator bolup halkyny şuň ýaly edip sylap, şuň ýaly edip üstün görýän bolsa, bunda diktator däl-de baş, ýagny zaten men oňa diktator demeýän, diktator bambaşga bir zat bolýar-da. Bu bir deýýus diýen bir näme bar, deýýus. Ýagny iň soňky adammy diýerler. Iň soňky ýagny soňy ýok da, posledniý adam. Şunuň ýaly bir zatmy? Insanlykdan insanlyk almadykmy, insanlyk görmedikmi, şonuň ýaly bir zatlar-da. Hiç haçan hiç kim, ýagny ne kim bolsa bolsun, hiç haçan sen bir özüňiň halkyňy, ýagny özüňiň halkyňy däl, ýagny senem şunuň ýaly adam, dogrumy? Şu şu gün senem şunuň ýaly adam, bulan, ýagny menem seniň ýaly adam. Sen meni ezmäge hakyň ýok. Men adam bolup doglan bolsam, sen kim bolsaň bolawer. Sen paşa bol, prezident bol, kim bolsaň bolawer. Sen meni ezmäge hakyň ýok, hakyň ýok. Senem adam, menem adam. Hawa, Umyda hanym, serediň, edil Saparanyň aýdyşy ýaly. Bular dönük diýdiler, dönük-de, bular ultra dönük diýsek bolady bulara. Soňam neme, ýaňky biziň halky Sen gorkak gorkak ýaňky sen çyksaň çykmadylar zat diýip hili öwredilerdi. Aslynda biziň halk gorkak däl. Men şuny kesin aýdyp geçesim geledi käbir faktlar bilen. Häzir faktlaryny aýdyp oturmaýyn. Emma bunuň biziň halkyň gorkak däldigini ýaňky Rus imperiýasy biledi. Bularyň taryhynda ýa KGB-siniň arhiwinde Ýazykly duran materiallar köpdür biz habarymyz ýok. Bu halkyň gorkak däldigini özleri has gowy bilediler. Şonuň üçin bular öňünden şuň ýaly alada edip sen gorkak ana sen çyksaň çykmaýarlar zat diýip bir topar bir halka daşdyryp berdiler-de hawa aýrymçylyk edediler ýene bir zat gaty kän zat bar aýdara-da wagtymyzam köp boldy. O şonuň ýaly edip biziň halky bas gorky syýasatynyň üsti bilen basyp durlarda. Emma şu gorkyny salyp oturanlar siz ýadyňyzdan çykarmaň, siz dönüklik edip oturypsyz halka. Bu hem dönükligiň bir şahasydyr. Bu dönükligiňizi halk hiç haçan ýatdan çykarmady. Muny unutmaňlar. Emma Bu gün ýaşaýas, ertirem ýaşaýas diýip pikir edip oturan bolsaňyz, gaty ýalňyş otyrsyňyz. Dünýä garaz gaty kän taraplaýyn üýtgäp otyr. Siz muny belkim görüp bileniňiz ýokdurlar. Ýaňky MHM-ler bolsun, başgasy bolsun. Dünýä artyk isteýän ýok häzirki totalitar režimi. Siziňki ýaly ýalakalaram eýeleriňiz giden güni eýeleriňiz hatda gitmeske şuny ýaly aýdyn. Eýeleriňiz gitjagini bilip otyr. Bir gün öň ýa bir sagat öňünden sizi ýok etjekdir. Sebäp olar olara şaýat ýaňky swidetil gerek däl. Şoňa düşüniň siz eýeleriňizden öňde ýaňky halka hem belkim ýetmersiňiz halka ýetseňiz hem-de belkim bir halk bagyşlap biler ýenemde bir bir ýarty bir prosent günäňizi eden işleriňizi emma olar oň ýaly zady düşünen ýok siziň eýeleriňiz dönükler şony ýadyňyzdan çykarmaň. Ýene bir nämeler goşjakda ýaman köp uzalyp gitjek-de bir birnäçe sorag. Bar indiki E, aýdyp otursak aýdyp otursak aýdara zat köp ikiye bölüp berse hem bolar belki bilmedim munda. Gepe gyzdyk dogry dogrusu aýtsam. Biraz aýdyp geçeris soň uly bir tema e, näme ederis bular ýa. Ýani elitar gatlak ýa şu ýaňky dönükleriň arasynda elitar gatlaklarymyzam bar bize. Elitar hmm. özüni elit saýýan gatlaklar bar häzir köp moda bolan. Goşadyr bir içinde e, özüni elit dep e, şypat edýärler. E, muny TikToklarda, YouTube'larda görýäs. Özüni üst görýärler halkdan. Ine şular hakynda elitar gatlak diýende näme göz öňüňize gelýär meselem? Indi han elitar gatlak deseňiz inanyň ki şuň ýaly bir şahsyýet diýmeýin adamlar göz öňüme geledi-de. Ýaňky özleriniň başarjaňlygy bilen ýa-da bir özleriniň bilimi bilen, bilgisi bilen pul gazanyp ýören gatlak däl olar-da. Olar diňe ýaňky ýaly ýurduň içinde bol oturan bidüzgünçilikleri diýemi ýa dönüklikleri aýt men şondan biraz biraz pul gazanyp gel oturan şonuň ýaly bir namart häsiýetli namart ýüzlümi deýin şoň ýaly adamlar göz öňüme geledi. Elbetde buny illeşler elitni bilen elitarlary garyşdyrmaň bularyň ikisi has aýry-aýry zatlar. Indi bärde häzir ildeşler neme göz öňüze ýa bir şuň ýaly zatlaram göz öňüze gelendir düşünjäňizem aklyňyza diýeýin. Bular ikisi bir görseň ýalňyş düşünjeler hakda bir görseň başga hili temalar alyp ýa bir neme ýerli dolandyryş hakda her zatda gürrüňdeşlik edediler özleri hem dokuz klas bilim bar dep aýda oturandyryňyzlar emma Her kim şuny serediň bar. Aýdybersinler. Hakkymyz bar bize. Hawa, hawa biz şuny aýtjak bolup oturypmyz. Her kimiň hem hemme temada neme aýtmaýa haky bardyr ýa-da şu ýalňyşlyklary aýtmaýa dile getirmäge haky bar. Biz şony aýdyp otyrys, şuny görkezip otyrys size. Käbir neme barda biziň halkda häsiýetler, men kän gabat gelende, kança işlediň diýip soraýan, puluňyz Puluňyzda gözüm ýok ildeşlerim. Ýaňky aý 15 müň topladym, 20 müň topladym, ýa ýenem bir zat topladym dep aýdadylar. Näme iş etjeksen diýseň, e şalandy alaman diý. Näme üçin şalandy aljaksan diýsem, e palançy işläp ýören, ýenem birisi işläp ýören, ýenem birisi işläp ýören. Serediň bu taýda näme geledi? Ýaňky bir zady edip görkezmeseň, ýa birisiniň edip şondan biraz pul gazanyp edip gören işinden ýaňky şondan ugur alyp işlep gazanç etjek boladylar-da bärde ýaňky nähili bir zat edip görkezmeli-de halka. Edip görkezseň etjekler. Bizem şony edip görkezmek maksady bilen şu zatlary aýdyp durupmyz. Her temadan düşündigimizden, başardygymyzdan aýdyp otyrys. Emma gynansak-da Şu zatlar etmeli hakyky ýaňky Umyda hanym aýdyşyňyzdaki žurnaliste ýa başga bir zady sosiology sosiologa ýok orda bitta sosiologymyz bar Merdan Muhammedow kemine o ilkinji bolup çykan sosiologymyz o ýigit. Hawa. Şu zatlar gürrüň etmeli adamlar oba çykyp eden ýok. Biz etmeli bolup. Adaty bir halka galýar. Yani bize. Indi bolýar wagtymyzam bir ýere ýetdi uje. Bir saat geçdi. Indiki gepleşik ýalňyş elit gatlak kim elit elit gatlak kime diýilýär, näme diýilýär. Şulara goýalym ýene bir sany gepleşigimizi. O Umyda hanym şu ýerde ýene bir zat aýdyp geçeyinde bir agyz gyzan wagty. Indi serediň ildeşler ýene özüňi magtadyň diýmäň. Men meselem şu ýurdumyň meselesi hakynda ýa bir ilki bilen gözüme düşen zat men Türkiýä gelen wagtym işlemäge biziň aýal gyzlarymyz aeroportdan gözüme iletdi-de agyr sumkalar ýaňky bir 4 kilo waliziň ornuna hem şu 4 kilo ýük aly gidip satyn ýa bir zat edin diýip şoň ýaly agyr ýükleri göterip daşap ýaňky ezilip ýürüşi meni gynaltdyratdy-da. Soň bu näme üçin beýle biziň halk zat diýip şo wagt öz-özüme sorag öwretdim. Soň indi Türkiýäniň içinde hem bir üç-dört aýdan soň ora-böre çykyp zat edip göresen öňüňden özüň milletiň gözüňe issi ýakyp duran-da issi bolup. Aýdaman salam beresen zat sen bir hili ters garady. Näme üçin muň ýaly bize zatlar ildeşlerimiz diýip zat edetdim. Köp munuň arkasynda problemalar bar eken elbetde. Indi gysgaça aýtjak bolup oturanym şu problemalarymyzyň bize emeli döredip ýaşady otyrlarda. Menem şuňa bir goşant goşaýyn gelejekki neslimiň öňünde ýüzüm uýalmasyn ýa meniň ata babam ýa palançamyň palançasy ýurdumyzy goşant goşupdyr zat diýip bir at-abraýym bu at-abraý däl-de bir hili bir goşandym bolsun ýurdumyň ýurdum üçin diýip bir özümden bilip çykdym-da şu ýola. Meni hem birisi gystap bol ýa birisi meni şu işi etmeli sen diýip maňa şu beýnime guýmadylar ýa bir swarkalap bir ýerime ýapyşdyrmadylar-da ildeşler. Özüňden bilip etmek gerekde her bir zady. Bu her kimiň bir düşünjesinde, beýninde bolmaly zatlar. Emma näme üçin siz bu zatlardan özüňizi gyra çekip, muň ýaly agyr durmuşda ýaşap ýörsüňizler, men şuňa düşünemok. Kän uzynam bolup gitdi. Bagyşlaň ildeşler. Dogry, dogry. Ýöne, menem şu. Wyždanym. Sag boluň Aida hanym, sag boluň ildeşler. Wyždanym rahat etmäni üçin şu ildeşlerimizi görüp, şu bolup duran zatlary görüp, menem şu ekrana çykyp gürläp başladym. Çagalarymyň, neslimiň geljegi üçin. Hawa, bu gynaltyryjy ýagdaýda Umyda hanym serediň. Meniň milletim, meniň garyndaşlarym, gyzlary, dogan dost-ýarlarym gynalyp otyr. Näme üçin men bu zada sesimi çykarmaly? Men şuny özümden bilip bir ortaya çykdym-da. Ýok. Ýa, neyse uzaltyrmaýalym hanym häzir. Watan döneýi dep tagmazdyk. Ýok, nirelere girip çykdy bu? Oý, ildeşler, häzir şöyle indi Sarawa gitdi. Şu ýene dewam bar. Elif gatmak dep ýa aýdyp geçdim-de kimlere beýle, näme üçin elif gatmak, onlar kim degişli elif gatmaga. Sizler hem şu elif gatmak hakynda düşünjeleriňiz bolsa kommentariýa ýazsaňyz we soňra ine şu dönükler, kime dönük diýilýär, kim dönük, aslynda watan kimler, şu hakynda kommentariýa ýazyp geçseňiz. Bir zat goşayyn-da Umyda hanym soň söze serediň. Ildeşler indi bir hili çekinip ýüräp zat ede duran döwürler geçdi. Sizem şoňa dogry düşüniň. O garşy tarapdaky dönükler bolsun başgasy hemmesi halkyň seslenmesinden gorkup duran. Sizem indi ildeşler ynamdar adamlaryňyz, dost ýarlaryňyz, kowum garyndaşyňyz bilen bu zatlary içgin içgin aýdyşyp bir Tamam syýasata syýasatdan gürlemeye gorksaňyzam bir biraz bir dile getirip geçiňde ýadadym bu bu durmuşdan bu haçanaça beýle zatlar dowam etmeli diýip bir azajyk bolsa hem hereket ediň onluklaryňyzy köpeltiriň onluk bolsun ýedi kişi boluň üçlük bolsun tapawudy ýok şu hereketlere goşulmaly Onluklaryňyzy köpeltiriň diýjek bolýan-da ildeşler. Köp köp sag boluň Arslan ildeş geleniňiz üçin. Ewa size hem sag boluň çagyranyňyz üçin begendim dogrusyny aýtsam. Ýene dowam eder. Soňuny baralyň. Bizi Sag boluň ildeşler size.